Gepleyer Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 13-nji ýylyny Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Atadurdy Osmanowyň harby çynini peseltdi we oňa bir käýinç eglan etdi. Bu Osmanowyň harby çyniniň 4 ýyl içinde ikinji gezek peseldilişi, 4-nji gezek bir käýinç alşy bolýar. TDH-nyň maglumatyna görä Osmanowyň harby ady general-mayor çynynyň polkownik derejesine çenli peseldildi. Neşir onun gulluk goruşlaryny talabalyk berza etmänligini we işde kemçilik göýberenligini habar berýär we adatça bolşýaly başga hiç bir detal açmaýar. Osmanow general-mayor çyny 27-nji ýanwarda Watan Gowrugçysynyň güni münasibetli berildi. Emma ol 2018-nji ýylda prezidentden 2 gezek berip käýinç aldy. Yerli synçylaryň bellemegine görä Atadurdy Osmanow Türkmenistanyň güýç guruluşlarynyň naky ýolbaşçylaryň arasynda Içeri işler ministri İskender Mülükovdan soň imkan käýinç alýan resmi bolup durýar. Osmanow häzirki wezipe gelmedinden öň 2012-nji ýylyň 1-nji awgustynda hem jogapkärlik wezipe Sagdyn Jemgyýet howpsuzlygyny goraýyş gullugynyň başlyklygyna bellendi. Bu gulluk şondan öň neşe maddalaryna garşy göreş gullugy diýilip atlandyrylýardy. Döwlet başlygyny oňa 2016-njy ýylyň 4-nji ýanwaryna hem bir käýinç berdi we harby derejesini peseltdi. Şonol polkownik çynynyň podpolkownik çynine çenli pese düşürildi we kemçiliklerini düzeltmese wezipesinden boşadyljak barada duýduruş aldy. Türkmen mediasynyň anyklaşdyrmaýan kemçilikleri yerli synçylaryň sözlerine görä gümrük gullugyna korrupsiýa faktlary bilen bagly. Mysal üçin may aýynda Türkmen howa ýollarynyň Gazagystanyň Almaty şäherine gatnaýan ýol uçuşlary bilen baglykda ýükleriň näme dogry resmileşdirilmegi esasynda korrupsiýa ýol berilýänligi ma'lum boldy. Emma Türkmen häkimetleri bu mesele boýunça haýsy bir çäre görülendigini bildirmediler.